Mara vilayatynyň käbir döwlet dukanlaryna 3 hepdeden gowrak wagt bäri kesgitli bahadan satylýan arzan çörek satylmaýar. Günnelik sarp edilýän azyk haritlarynyň hususy sowda nokatlaryny bahalary gymmatlaýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 29 martda habar berdi. Ýam 4-nji hepdäniň başy her gün adamlar döwlet dukanlarynyň öňünde ýerden çörek satyn almak umydy bilen nowata durýarlar diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol çöregiň satylmaýanlygyny sözüne goşdy. Döwlet dukanlaryna çörek getmezçiliginiň üstünden bir ay geçen ýerlerem bar. Vilayatynyň Bayramaly şäheriniň ýaşaýjylary ýa-ni bir ay bäri döwlet dukanlarynyň ardan çörek satmaýanlygyny aýdýarlar. Habarçynyň maglumatlaryna görä döwlet dukanlaryny odorlar bir çörek 1 manatdan satylýardy. Hususy dukanlarda çöregiň bahasy bir ay mundan 5-6 manat bolan bolsa, häzir ol 8-9 manada çykdy. Çörek döwlet dukanlaryna ulan adamlara 2den çağalar nowata dursa olary bir çörekden satylyrdy. Indi bu hem ýok diýip bir ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Galbertede şäher ýaşaýjylary döwlet dukanlaryna iýerilýän beýleki azyk haritlarynyň hem inni üpçün edilmeýändigini aýdýarlar. Bize şu günler halka satmak üçin arzan narxdan iýerilýän haritlaryň hiç biri gelmeýär diýip bir döwlet dukanynyň işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bayramaly şäheriniň ýaşaýjylary käbir arzan ýymit önümleriniň inni döwlet dukanlaryna satylmaýanlygyny tasdiq edýärler. Kämehallar ýumurtga satylyrdy. 6 san ýumurtga 5 manatdan satylyrdy. Indi bir ay bäri hiç satylmaýar diýip bir ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Bu aralykda hususy sowda nokatlaryna unyň bahasy gymmatlady. Bir ay mundan 400 manatdan bahalanan 50 kilogramlyk bir haltunyň bahasy 600 manata çykdy. Bazar satyjylarynyň sözlerine görä beýleki meseleleri bilen bir hatarda unyň welaýaty Aşgabatdan daşalmagynyň töweregindäki problemalar onun bahasynyň ýokarlanmagyna täsir edýär. Biz onu Aşgabatdan getirýäris, gymmat satyn alýarys. Üstesine de onu vilayatyň çägine getirýänçäk ýollardaky postlary para pul töleýäris. Olar hem günden para pullaryny ýokarlandyrýarlar diýip bazarda bir un satyjysy gurrun berdi. Satyjylaryň sözlerine görä hususy sowda nokatlaryny unyň ýene-de gymmatlamagyna garaşlýar. Bazarlarda unyň bahasy bilen bir hatarda beýleki käbir önümleriň şol sanyna ýumurtganyň bahasy ýokarlandy. Bazarda ýumurtga mundan 1,5 manatdy. 3,5 manat bolup diýip bir ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Towuk saklayan hojalyklar ýumurtganyň bahasynyň göterilmegini ýymytçylygy we gymmatçylygy bilen düşündirýärler. Geçen ay towuklara berilýän mekkejogyň 1 kilogramy 3 manat 80 teňedi. Şu gün ol 8 manata çykdy. Towuklara berilýän kamikorma 2 manatdan 4 manata gymmatlady diýip guşçylyk bilen meşgullanýan yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä öňler 200 manat pula towuklar üçin epesli iýim satyn alyp bolýardy. Häzir 200 manada satyn alynan iýim bir kiçik haltany hem doldurmaýar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuna hususy dukanlarda we bazarlarda bahalaryň ýerli ýokarlanmagy bilen döwlet dukanlaryna kesgitli bahadan satylýan haritlara isleg artdy. Bir tarapdan gara bazarda valyutanyň bahasy ýerli ýokarlanyp manadyň hümmeti aşaklaýan wagty ýylatyň satyn alyş ukyby pese gaçdy we köp başgalar üçin döwlet dukanlaryna bazar bahasyndan ardan satylýan towuk buğdy, ösümlik ýagy we şeker ýaly haritlary eklenjiň aýrylmaz bölegine urildi. Beýleki tarapdan ýa-ni ýakyn Azatlyk radiosynyň Lewap vilayatynyň habarçysy öňümüzdäki günlerde döwlet dukanlaryna azyk haritlarynyň bahalarynyň bazar bahalary bilen deňleşdirilmegine garaşlýanyny habar berdi.